Bakım haram bolup ýok boljak prezidentimiz ýende bir agentimiziň üstsaçylandyr aýdaýyn diýdim. Haýsy agent ol? Maksat Bayramoviç. O Azat Türkmen bara, Allamrat Rahimmi? Şol bara köpüm bara agzap gürläp durda boş biderek bolup serýozunja bolaýmalla öz işiňize, Çağırın tapın maňa, hakykatdan konserwatorny partiýa dogry diýäňiz. Şun bir hitçek, bir açyk, zapça ýalak bolup işleýär şol bir toparlanyp dagy serýozunja bolaýmala. Azat Türkmen menadir Allamrat Rahim çağırın ştak Allamrat Rahim'i. Mena gyzym bilen gowja işlejek bolýan agzyňa sıçaýyn sen, gowja işlew. Maňa bara aýlary "Assalamu aleykum" diýip bermede serýozunja bolaňa. Men Allamrat Rahim. Näme üçin giç galýan? Näme? Men sana ýurdumyza gelip gidiber, arqynça ýaşaber diýip durkam. Ýok, haramzada men näme etjem bilemok, elimden edýän. Men sevmäňde, agzyňa sıçan sen bara beýdip bara aprdilasiýa etme, bolýa ýaşuly. Men häzir hasam gowja alyp bararyn özümem bome. Şeýdip halk saklaljak bolňa. O hili ýala gywa edip bermäňde. Ona mana üstümde açypdyň eýýämde. Haram